Salam, men psikolog Mekan Novadow. Näme hyzmat, näme kemçiligiňiz bar? Aýdy berin. Ataway abi, ýoň çykman ekenim. Atawaydan gorkdum diýip. Bir özüňiz bilen tanışdyraýsaňyz, kim bolýaňyz? Vom diýilen adam men şol adam. Men tarapdan hiç ile uruş diýilen zat ýok. Dogry, urşdan naşary näme bilen meşgullanýaňyz bir aýdyp berýärsiňiz. Ustaşylyk etden şpak ýok, kafel, santexnika, elektrika. Tuğlemy, dogry. Aýtjakdadım ene bir ştaýda siz aýdymam aýtýaň diýdiň bir aýdym aýdyşyňyzy bir göräýeli. Köýdürüň soň nämegiň dilin seni balym. Bäh, tuğlemy bir his sygyryp molan ýaly bir jana ýakym sesiňiz bar eken bolym. Ene urş dawany konkretni açan goýjak bolýar. Näçesine ýa goýduňyzmy ýa? Urş jençeli 25-nji awgustdan başlap yapýandym men. Dogry, men sizi düşündüm. Siz beýdip söwüşip berseňiz, siziň öz wagtynizde giňeldirler. Size berjek maslahatym, eger aýdym aýdasyňyz gelse, harasat dip. Bir aýdymçy bardyr, şoňa edil sesi siziňki ýaly. Ýakymsyz, şoňa bir aýdym öwrenäň. Daşy dowam ediberin, işiňizde de üstünlük. Sizin hem janyňyz sag bolsun, başyňyz hem dik bolsun. Daşy dowam edin.